Aşgabat bazarları we bahalary döwlet gödäwçiligini güýçlendirýär, telekeçiler batýandyklaryny aýdýarlar. Aşgabadyň bazarlaryna dollardaky söwdanyň we walýuta söwdasynyň garşysyna şu wagta çenli görülmedik göreş başlandy. Çandybil bazaryny we beýleki birnäçe ýerde düýpli barlaglar geçirildi diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi 7-nji iýulda habar berdi. Şuňa meňdeş maglumat Azatlygyň daşowuzdaky habarçysyndan hem gelip gowuşdy. Ol bahalary edilýän döwlet gödäwçiliginiň telekeçileri batyrýanyny habar berýär. Bu habarlar Türkmen häkimetleriniň 5-nji iýulda geçen hökümet maslahatyny bir kanun dollar söwdasy bilen meşgullanýan adamlaryň bir topornyň tutulanlygy barada beren resmi maglumatynyň ýa-ýanyna gabat gelýär. Çandybil bazaryny esasan ýaşaýyş hyzmatlary üçin zerur bolan enjamlar, halajilnikler, kondisionerler, kir ýuwjy maşinlar we şuňa meňdeş harytlar satylýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Bu maglumatlary Aşgabatda ýaşaýan synçy Amamrat Bugaýew tasdiklap şeýle gurrun berdi. Türkmenistan'da şehrinde Aşgabat şehrinde de son kudurdu. Başarıyık walýutasynyň oğluyum gizli söwdasynyň karşısına alınıp barlayan göreş günni açıklanmaga iyi oldu. Geçen heptanyň dowamyny Çandybil adly bazarda gutbasty edilip barlar edildi. Bu hakda şonu gözünden görün, hatta eýnilen çeken adamlaryň käri gurrun berýärler. Başarıyık walýutasynyň oğluyum gizli söwdasynyň karşısına görüşýän gulluklar bazardaky dukanlary ýeken barlapdyrlar. Barlaryň altynda da esasan ýeşkerilen çok dukanlarda karytlaryň Türkmen manadyna däli eýen başarıyık walýutasy Amerikan dolarlaryna satylýarlaryň sasylypdyr. Dukanlardaky pul faktorlayan seyitlerden uly mukdardaky pullar tapylypdyr diýip Bugaýew belledi. Onuň wakanyň şaýatlaryna salgylanyp beren gurrungyny 30-dan gowrak dukanyny agdalýan ýagdaý emele gelipdir. Güýçlenýär iş ýerleri özüne dukanyny dollar söwdasyny eden ýa bolmasa harydyny başarıyık walýutasyna satan dukanyň eýleriniň taksçylarynyň 30-dan köprägini politsiýa departamentine alyp gelipdirler. Şimdi bunun ikinci yarımını entek işin tamamlanmadan Çandybil bazarının ekli gireleri yapılıp o iyilisin aydın alıp politsiya tarafından mühürlenip ona plomba koyulupdur. Şiyade 4. iýuldan başlap edil hazır kuna çellen devam edýär diýip Bugaýew belledi. Ol alınıp gidilenlerin belli bir bölüğünün şäherden çykmalyk şerti bilen boşadylanmagyny, ýöne olara ýakynly boljak suwut diňlenşigine gatnaşmalyklarynyň duýdurulanyny gurrun berdi. Azrak miktarda dollar satylanlardan bir Türkmenistanyň administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kanunçylygyna laýyklykda suwd ediljekmişin şol administrativ hukuk bozmalary hakyndaky kanunçylygy da son 2015-nji ýylyň noýabr aýynda gözüşler hem de koşmaçaları verildi. Diýip synçy Bugaýew bu goşmaçalara laýyklykda birinji gezek gizlin daşary ýurt walýutasynyň söwdasy bilen meşgullanyp, ele düşenleri ýurtdaky ortaça aýlygyň 20 SS meşberini, ikinji gezek ele düşenleri ortaça aýlygyň 50 SS derejesini, üçüncü gezek ele düşenleri ýurtdaky ortaça aýlygyň 100 SS derejesini jerime salynýanlygyny, hem de üçüncü gezek ele salynanlaryň suwut jogapkärçiligine çekilip, olaryň 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum edilip bilinýänligini sözüniň üstüne goşdy. Aşgabatyň bir bazar diýip atlandyrylýan bazarynyň dukan eýlerinden ortalar diýip atlandyrylýan Gulistan Söwda merkezinden teke bazaryndaky söwda merkezindäki şeýlerim olmaýan awadanslygy atly Romoy söwda bazarlarynyň dukan eýleriniň ählinden 2 folukda dilhat alınıpdyr diýip synçy Bugaýew dilhaty talap eden tarapyň bazarlaryň administrasiýasy dony sözüniň üstüne goşdy. Ol öňünden taýýarlanan dilhatlaryň mazmununy dukan eýlerine walýuta söwdasynyň hem de harytlary daşary ýurt walýutasyna satmagyň gadagançylygy barada özlerini duýduruş berilendigini tasdiklap gol çekdirilýändigini, şol bir wagtyň özüne dilhatyň mazmununy dukan eýleri şeýle ýagdaýlar ýüze çykan halatyna dukanlarynyň ellerinden alınıp hatda harytlarynyň hem konfiskasiýa edilip özleriniň jogapkärçilige çekiljekdigini tasdiklaýarlar. Azatlygyň daşowuzdaky habarçysynyň maglumatyna görä soňky ýyllarda howpsuzlyk işgärleriniň bazarlardaky harytlary goýulýan bahalary edýän gödäwçiligi hasda güýçlendirildi we mejbury nyrklar telekeçileriň işine örän uly ziýan ýetirýär.